Salam el hormatly adamlar. Garajdan baky bir tarap yurdumyzdaky täzelikler hemem habarlar bilen taşdyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýar. Gepleşmediň başynda hormatly prezidentimiziň çeper elli halçylarymyza yurdumyzyň ähli halkyna türkmen halçynaslarynyň bütün dünýä jemgyýetiniň 22-nji mejlisine hemem Türkmenistanyň sowda toplumynyň sergisine gatnaşylary iýeberen gutlyk bilen taşydýar. Hormatly sergi we mejlise gatnaşyjylar, çeper elli mehriban halçylar. Size milli boýsunjymyz bolan türkmen halkynyň bayramy, bu bayram münasibetli geçirilýän arşyň nepisligi türkmen halky atly türkmen halçynaslarynyň bütün dünýä jemgyýetiniň 22-nji mejlisiniň hemem Türkmenistanyň sowda toplumynyň sergisiniň öz işine başlama bilen tüýsürekde gutlaýan. Nepisligi, inçeligi, dürli owuşgunly owdunlygy bilen dünýäni hayran eden ajaýyp türkmen halky, merdany halkymyzyň gadymiyetden göz başalýan ummadamzat medeniýetiniň genji hazinasyna öwürlen gözellik dowamatydyr. Asyrlyň dowamyna sünnälenip, hiç bir halkyň meňzemeýän milli aýratynlyklary bilen türkmen durmuşynyň aýrylmaz gymmatlygyna öwürlen hallar öýlerimiziň ýylysy, törlerimiziň bezegi, göwnlerimiziň gowunjy bolmak bilen dünýäde ikrar edilen ajaýyp sunugut ýadygarlygydyr. Türkmen milli halçylyk sunugutynyň UNESCO-nyň adamzatyň maddi däl meden mirasynyň görnükli nuskalarynyň sanawyna girdilmegem türkmen zenallarynyň çeper elleriniň gudraty bilen döredilen nepis hallarymyzyň dünýä beleleşigi tarapyndan ajaýyp sunugut ýadygarlyk hökmüne ikrar edilgänliginiň aýdyň suwutnamasydyr. Eziz watandaşlar, gadarly halçylar, gözelligi, nepisligi, müňdürli owuşguny, reňkleriniň ajaýyp sarlyşygy bilen göreni haýrany goýan hallarymyzda halkymyzyň ähli ajaýyp häsiýetleri, milli aýratynlyklary jemlenenler. Döwlet nişanlarymyzda türkmen haly göýleriniň ýerleşdirilmegi ata babalarymyzyň wesiýetlerine wepalygyň nişanydyr. Halkymyzyň öz boşly däplerine egermegiň, oň milli aýratynlygyny, halkyň dünýä garaýşyny, häsiýetini we ruhuny saklamagyň geljeginiň rowaçlyklary beslenmeginiň aýdyň nişanydyr. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe halkymyzyň dünýä meşhur halçylyk sunugutyny ösürmäge aýratyn ösberliýe. Bu sunuguty dünýä ýaymak, eýdigderlik kämilleşdirmek, gadymy halyň asyl nuskalaryny gorap saklamak üçin möhüm şertler döredilýär. Hormatly sergi we mejlise gatnaşylar, haly, dokma we sowda pudugynyň gaderli işgärleri. Türkmen halkynyň bayramynyň bellenilýän günlerinde ýurdumyzyň haly, dokma we sowda puduklarynyň ösüşlerine başlanan serginiň geçirilmeginiň öz aýratyn many bar. Çünki her biri sunugut eserine deňelýän nepis hallarymyzy dünýä ýüzüne tanıtmakda, halkara meşhurlygyny artdyrmakda, gadymy ýüpek ýolunyň günnogordan günwatara kerwen ýükläriniň gatnadan gadymy täjirlen bitiren hyzmatlary uludyr. Bugünkü gün beýik ýüpek ýoly täzeden dikeldelip, dostluk we doganlyk gatnaşyklaryna esaslanýan köpürli sowda ykdysady hyzmatdaşlygyny ösürmekde öz aýdyň beýany tapýar. Milli iqtisadiýetimiziň ýokary hedefleri bilen ösýän esasy puduklarynyň birine urulan dokma senatynyň kärhanalaram şu günki sergide öz gazanan zähmet üstünliklerini, öňdäwärji tejribelerini giňden suratlandyrarlar. Dünýä bazarlaryna we içerki bazarymyzda aljylyň uly isleglerine münasip bolan dokma önümlerini, şeýle-de şu ýylyň tumus güýz mövsümine aljylary ködürlenjek täze önümlerini mahawatlandyrarlar. Hormatly sergi we mejlise gatnaşylar, gaderli halçylar, häzirki döwürde biz dünýäniň köp ýurtlary bilen sowda ykdysady, ilm, bilim, meden ulgamlarda we beýleki ugurlarda özara bähisli gatnaşyklар ýoly goýduk. Ýurdumyzda halkara sergileriniň, ýarmarkalarynyň, maslahatlarynyň eýderli geçirilmegem muňa aýdyň şaýatlygy diýär. Asly däwe ugurlan türkmen halçynaslarynyň bütün dünýä jemgyýetiniň mejlisi hem ýurdumyzyň halçylyk pudugyna gadalynyň üstünlikleri, ýetilen belin sepketleri, çeper elli gelin gyýlarymyzyň täsin sunugutynyň köp türlügini ähli aýdyňlygy bilen görkezmäge, oňa gatnaşlary özara gyzyklanma bildirilýän meseleler boýunça pikir alşmaga, hyzmatdaşlyk mününweýlegim ösürmäge ýardam berjekdigine inanýan. Hormatly adamlar, eziz watandaşlar, size halkyň arka dagly zamanasy ýylyna giňden bellenýän türkmen halkynyň bayramy bilen hemem bu bayram münasibetli geçirilýän türkmen halçynaslarynyň bütün dünýä jemgyýetiniň 22-nji mejlisiniň Türkmenistanyň sowda toplumynyň sergisiniň açylmagy bilen ýene-de bir gezek tüýsürekde unutlaýan. Size berkjan saglyk, işte we durmuşda hemişe üstünlik gazanmagy arzu edýän. Goý çeper elli halçylarymyzyň daraklarynyň sesi hemişe batly ýanglanyp dursun. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow.
Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhamedov Azerbaycan Respublikasynyň prezidenti Ilham Aliýew we ýurdun ähli dogonlyk halkyna Azerbayjanyň garaşly güni münasibetli tüýsürekden gutluglaryny we gowy arzuwlaryny iberdi. Şu ýyllaň dowamyna Azerbaycan Respublikasy syýasy, söwda aqsady, meden insanperwer ogrlarda halkyň hal ýagdaýyny gowlandyrmakda we halkara geňişligine ýurdun awraýyny ýokarlandyrmakda uly üstünlikleri gazandy diýip hatda belenilýär. Döwlet başlanymy Türkmenistan bilen Azerbaycan Respublikasynyň arasyndaky hoşniyetli goňşuçylyk, dostluk we özara hormat goýmak ýürelgilerini esaslanýan gatnaşyklaryň iki halkyň röwşen geleceğiniň hatirasyna munun beýlegim ýygyderli ösdüriljekdigine ynam bilerip, soňky ýyllarda iki ýurdun arasyndaky özara bähketli netijeli hyzmatdaşlygyň hiltaýdan täze derejede çykanyny kanatlanma bilen bellidi. Döwlet başlanymy Serdar Berdimuhamedov mümkinçilikden peýdalanyp, Prezident Ilham Aliýew we berk jan saglyk we bagtyarlyk Azerbaýjan dogonlyk halkyna orta parahatçylyk, rowaşlyk we awadançylyk arzuw etdi. Indi bolsa hormatly prezidentimiziň adyna gelen gutluglary bilen tanış edýäs. Onuň Al-Hedrati Türkmenistanyň prezidenti Jenap Serdar Berdimuhamedov siziň Al-Hedratiňiz Bolgariýa Respublikasy bilen Türkmenistanyň arasyna diplomatik gatnaşyklaryň ýoly goýulmagynyň 30 ýyllyk münasibetli tüýsürekden gutluglary kabul edin. Bolgariýa Respublikasynyň Türkmenistan bilen iki halkyň awadançylygyny bäkidine ähli derejelerde hyzmatdaşlygy munun beýlegim ösdürmäge mümkinçiliklerini bardygyna ýokary baha berýändigini size habar bermek isleýän. Size berk jan saglyk hem eng ýokary döwlet wezipeňizde uly üstünlikleri arzuw etmek bilen siziň Al-Hedratiňizde belent hormat goýanyň maradaky ynanyrmalarym kabul edin. Rumen Radev, Bolgariýa Respublikasynyň prezidenti. Bogutluda şeýle diýilýär, onuň Al-Hedrati Türkmenistanyň Milli Olimpik Komitetining prezidenti Jenap Serdar Berdimuhamedov Sede Türkmenistanyň Milli Olimpik Komitetining 2022-nji ýylyň 10-njy maýyna geçirilen meclisiniň barşynda Milli Olimpik Komitetining prezidenti wezipesine saýlanmagyň münasibetli tüýsürekden gutluglary kabul edin. Siziň Al-Hedratiňizde bildirilen ynamyň Türkmenistan Olimpik hereketiniň munun beýlegim ösdürilmegine uly ähmiýete eýe boljakdygyna ynanýan. Türkmenistanyň Milli Olimpik Komiteti Täjikistanyň Milli Olimpik Komitetining ygtybarly hyzmatdaşy bolup durýar. Hemem siziň bu wezipe saýlanmagyň netijesi bu dostluğun hasan berkediljekdigine inanýan. Size berkjan saglyk işiňizde üstünlük hemem ähli başlanýşlaryňyzda rowaşlyk baradaky arzuwlarymy kabul edin. Eng gowy arzuwlar bilen siziň dostuňyz Emomali Rahmon, Täjikistanyň Milli Olimpik Komitetining prezidenti. Ýurdumyň ähli künjekleriniň hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhamedowyň adyna türkmen halkynyň bayramy münasibetli köp sany gutluk hatlary we telegrammalar gelip gowşýar. Döwlet we jemgyýetçilik işgärleri öz hatlaryny asyrlyň dowamyny kemilleşen, hemem türkmen halkynyň durmuşynyň aýrylmaz bölegine urulan milli hallarymyzyň buýsunjymyzlygyny, öý ojoklarymyzyň bezegdigini belleýärler. Usatlyk bilen dokolşy, inçeligi, renk owşunlary we owudunlygy bilen haýran galyrýan türkmen hallary halkymyzyň öz boşly häsiýetlerini özüne jemläp sunugotu asly dep desurlarymyza ulan çäksiz söýgüniň beýanydyr. Haly ölleriniň döwlet nişanlaryna yerleşdirilmegi, ata-babalarymyzyň wesiýetlerine ıgrarlygyň hemem gazanylýan üstünlikleri ulan buýsunjyň we nurana geljeň aýdyň suwtnamasydyr. Hatlary iberenler döwlet başlanmady bayramçylyk bilen tüýsürekden utlap, berkjan saglyk, uzak ömür, bagtyarlyk we giňgermli işlerine täze uly üstünlikleri arzuw edýärler. Hormatly prezidentimiz Milli Geňeşiň Halk Maslahatynyň başlygy Gurban Guly Berdimuhamedov we Milli Geňeşiň Mejlisiniň başlygy Mehmedow mähirlik hemem tüýsürekden gutladylar. Döwlet başlanmady Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwasarlary Abdurrahmanow, Gylyjew, Mehmedow, Meredow, Muhammedow, Urazgeliýew, Purçek, Toýliýew şeýlede Ministrler Kabinetiniň ýanynaky Ulugy Kommunikasiýalar Agentligining baş direktori Çakyf mähirlik gutluklaryny iberdiler. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhamedov Türkmenistanyň prezidentiniň diýwanyň jogapkärlik işgärleri eng gowy arzuwlaryny ýolladylar. Döwlet başlanmady türkmen halkynyň bayramy bilen ýurdumyzyň ýaşaýjylarynyň adynan Ahil welaýatynyň häkimi Gurbanow, Balqan welaýatynyň häkimi Atahalliýew, Daşow welaýatynyň häkimi Nazar Muradow, Lewap welaýatynyň häkimi Amangeliýew, Mary welaýatynyň häkimi Annaberdiýew, Aşgabat şäheriniň häkimi Garnymow gutladylar. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň hary hukuk goraýjy edaralarynyň ýolbaşçylary tüýsürekden gutluklaryny iberdiler. Döwlet başlanmady Serdar Berdimuhamedow Türkmenistana saýlawlar we salat salçyklar geçirmek boýunça merkezi toparyň başlygy Demokratik Partiýanyň
başlygy, Senagatçylar we Telekeçiler Partiýasynyň merkezi geňişiniň başlygy, Agrar Partiýanyň merkezi geňişiniň başlygy, Kerdeşler Arkalaşyklarynyň milli merkeziniň başlygy, Dinanlar Birleşiginiň merkezi geňişiniň başlygy, Magtun Adynak ýaşlar guramasynyň merkezi geňişiniň başlygy, Dünýä Türkmenleriniň Insan-perwer birleşiginiň prezidentiniň ornwasary, Gurbanoğlu Berdimuhammedow Adynak howunarlyga mätäç çağılary himayet bermek boýunça Hayır Sahabat gazinasynyň ýerine ýetiriji direktory, Parahaçylyk gazinasynyň müdiriýetiniň başlygy we köp sanly beýlekleri gotlu hatlaryny ýolladylar. Şogun Türkmenistanyň milli geňişiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanoğlu Berdimuhammedow Ahal welaýatyna iş taparyny amala aşyrdy. Gahrman arkadamyz bu ýerde bolmanyň çäklerini Ahal welaýatynyň täze döwrewap idare ediş merkeziniň gurulşyna alnyp barýan işler bilen tanışdy. Hemen bu ýerde merkeziň gurulşynyň depkinlerini ýokurlandyrmak bilen baglanşyk meseleleri bagyşlanan ilkinji iş maslahatyny geçirdi. Odol habar verilýäli hormatly arkadagy ferdarymyň tawsyrgyna laýyklykda ýurdumyzyň dürli künjekleri boýunça iş taparlaryny amala aşyryp, fewitleri durmuş ykdysady taýdan ösdürmek, ýynatyň durmuş derejesini ýokurlandyrmak bilen baglanşykly meseleleri ýerine öwrenip, olary üstünlikli ýerine ýetirmegiň ogrlaryny kesgitleýär. Häzirki wagtda Ahal welaýatynyň täze döwrewap idare ediş merkeziniň gurulşy işleri batly depkinlerde dowam edýär. Gurulşyk we Binagarlyk Ministrliginiň gurulýan detgalyň direksiýasynyň direktory Oradow we bu ýerde täze gurulýan şäheriň häkimi Durduliýew merkeziň gurulşygyny ýerine ýetirilýän işler, detgalyň bellenen mehlutlerde guruluk ulanylmaga berilmegi, olaň enzamlaşdyrylyşy bilen baglanşykly meseleleri hakynda giňişleýin maglumat berdiler. Ahal welaýatynyň täze döwrewap idare ediş merkezinde alınıp barýan işler häzirki wagtyň talabyny we hormatly prezidentimiň tawsyryklaryna laýyk derejede dowam edýär. Bu ýerde häzirki zaman binagarlyk çözgütleri esasyna dürli önümçülük detgalary, durmuş ulgamyna degişli binalar, ähli amatlykları özüne jemleýän döwrewap ýaşaýyş saýlary gurulýar. Bu detgalyň hemmesi halkymyzyň durmuş üçinçiliginiň hasam gowlanmagyny mühim orna elýär. Gahrman arkadagymyz bu ýerde alınıp barýan işler bilen tanışlygyň dowamyny täze merkezde gurulmagy göz öňünde tutulýan ýerasty geçegleriniň baş meýilnamaty hemde olaň ýerleşik ýerleriniň çylgylary bilen tanışdy. Gurulýan detgalyň ýokary hileliniň üpçün edilmegi we olaryň öz wagtyny tawsyrylmagy häzirki döwrüň mühim talap bolup durýar. Hormatly arkadagymyz detgalyň gurulşygynyň barşy bilen tanışlygyň dowamyny gurulşyk we timarlaş işlerine ulanylýan ferişdeler we olaň aýratynlyklary hemde hil derejesi bilen gyzyklandy. Şol ferişdeler ygtybarlyk, ekologiýa, owodonlyk, ýurdumyzyň howa şertlerine laýyklygy bilen tapawutlanmalylar. Bu ýerde direksiýa bolbaşdy gurulşyk işleriniň ýokary hil derejesini üpçün etmek we ony bellenen möhletde tamamlamak boýunça öňde goýulan wezipeleň üstünlikli ýerine ýetirilmegi ornuna ähli zerur tagallalaryny gaýgyrmajakdygyny ynandyrdy. Täze merkezde ady rowaýaty öwrülen akanatly Ahal Teke Bedewniň heykelini oturtmak sözüdi ýakynda kabul edilipdi. Şunu azaýyp Bedewniň heykeliniň oturduljak saýolyny döwrewap atlakmak boýunça pikir alşmalary boldy. Mähriman arkadamyzda türkmen halkynyň bu ýyzynyny öwrülen şöhratly Bedewniň heykeliniň oturjak köçetiniň akan ýylyp atlandyrylmagynyň maksada laýyk boljakdygyny belledi we bu aradaky teklibi öňe sürdi. Direksiýa bolbaşdy we häkim Gahrman arkadamynyň teklibini oňlap, bu saýolyň akan ýylyp atlandyrylmagynyň tüýs ýerine düşjekdigini noktadylar. Hormatly arkadamyz saýolyň akan ýylyp resmi taýdan atlandyrylmagy üçin degişli resminamalaryň taýýarlanylmalygyna ünsü çekip, bu wasaňyzy tasdiklamak üçin degişli kanunçylyk namalarynyň taýýarlanmagy wagtynda degişli maslahatlaryny berdi. Detgalyň gurulşygyna we timarlaş işlerine ýokary hilli ferişdeler ulanylmalydyr. Olar yerli tebii howa şertlerine we ýokary ekologiýa gadalaryna, aýratyna milli bedek aýratynlygyna hemde berklik, oňoýluluk taraplaryna doly laýyk gelmelidir. Şeýle-de Gahrman arkadagymyz täze şäheriň detgallarynyň gurulşygyna işleýän gurulşykçylygyň işi we dinzarşy üçin döredilýän şertler bilen gyzyklandy. Ýurdumyzda ýaýbanlandyrylan durmuş maksatly özgertmeler amala aşyrmagyň çäklerini gurulşyk ulgamynyň öňünde durýan wezipeleň üstünlikli ýerine ýetirmegi wajypdyr. Ahal welaýatynyň täze döwrewap idare ediş merkezinde meýilleşdirilen detgallaryň gurulşygynyň ýurdumyzyň senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agdalaryna ynanylanlygyny bellemek gerek. Şoň bilen bagalykda dünýä ünlülerine laýyk gelýän häzirki zaman gurulşyk ferişdeleriniň ulanylmagy, işleriň ýokary hil derejesiniň üpçün edilmegi mühim talap bolup durýar. Şeýlelikde ýakyn geljekde köpet dağın etegindäki azaýyp künjekde berqarar döwletiň täze eýamynyň galkanyşy döwrüniň döredüjilik we ösüş ruhunyň aýdyň netijesi bolan täze şäher emele geler.
Mehriban arkadağımız merkezin baş meydançasynyň awadanlaşdyrylşy bilen tanışyp, bu ýerde köpçülikliň meden çäreliň, dawaraly ýürüýüşiň geçirilmegini nazara alyp, ähli derur mümkinçiliklerini döredilmegi, meydançaň töweregindäki ýoluň döwrü wagtlaşdyrylmagy hemde adamlar üçin ähli amatlyklary bolan ýeratly geçirgelen gurulmagy babatda bir näçe maslahatlaryny we nesihatlaryny berdi. Kahraman arkadağımız bu yerde geçiren iş maslahatyny jemläp, onu garalan meselelerin üstünlükli çözülmeginiň wajypdygyny aýdyp, bu iş maslahatyny ýygy giderli, ýagny her hepdede geçirmek boýunça degişli ýol başçylary bilen pikir alşdy. Mehriban arkadağımız täze merkezde alınıp barylýan işleriň mundan beýlegem rowaşlygy besenmegini arzu edip bu yerden urady. Hormatly arkadaşlarymyz ýolugry merkezin ýollarynyň, ýerasy hemde ýerüstü geçirgeleriniň gurulýan ýerine saklany we bu ýerde ýerine ýetirilýän gurulşyk işleriniň depkinlerini fiňledi. Häzirki döwürde Ahal welaýatynyň täze döwrewap idare ediliş merkeziniň defhalarynyň gurulşyklary toplumlaryň esasy alınıp barylýar. Bu özi merkezin häzirki zaman talaplaryny we milli binagarlyk ýörelgelerini laýyklykda gurulýanlygynyň aýdyn beýanlary. Halkyň arkadaşly zamanasy diýen şigar bilen geçýän ýylymyzyň ýakymly ýaz pasly Daşow welaýatynyň taryhyna aýratyn sahypa bolup ýazyldy. Hormatly prezidentimiziň arkadaşly serdarymyzyň welaýata amal açyran toý saparynyň netijeleri welaýatda aýratyny ýokary ruhlançlyk ýagdaýyny döretdi. Türkmenistanyň Saglyk Goraş we Derman Senaty ministrliginde hem Daşow welaýaty häkimligine geçirilen hoşallyk maslahatlaryna bular barada giňişlerini gurrun edildi. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwründe hormatly prezidentimiziň arkadaşly serdarymyzyň tagallalary netijesinde güneşli diýarymyzyň her bir güni halk hakydasynda hemişelik galjak taryhy wakalary beslenýär. Hormatly prezidentimiziň Daşow welaýatyny amala aşyran toý tapar hem şeýle wakalaryň biridir. Türkmenistanyň Saglyk Goraş we Derman Senaty ministrliginde hormatly prezidentimiziň gatnaşmagyny Daşow welaýat köp uğurly hastakanasynyň we Daşow welaýat onkologiýa hastakanasynyň açylyp ulanmagy berilmegi münasibetli hoşallyk maslahaty geçirildi. Raýatlarymyzyň eşretli durmuşynyň hödürini görüp, udak ýyllaryň dowamynda bagtyar ömür sürmek üçin tutumly işler amala aşyrylýar diýip maslahat da bellenildi. Halkara guwanamalarynyň bir näçesine münasip bolan iksany döwrap hastahanany hormatly prezidentimiziň açyp ulanmagy bermegi bagtyar halkymyzyň bu ýytonjuny hasa goşalandyrdy. Hemde saglyk ulgamynda dähmet çekkenleriň şeýle de beýlek raýatlaryň göwün uşuny ganatlandyrdy diýip maslahatlarda çykyş edenler bellediler. Maslahatyň ahyrynda arkadaşly serdarymyzyň adyna bir agzdan ýüzlenme kabul edildi. Şeýle maslahat Daşow welaýaty häkimliginde de geçirildi. Arkadaşly serdarymyzyň halkymyza peşkeş beren täze ýamynyň galkynjy döwründe ýurdumyzda gurulýan dürli maksatly binalaryň, ýaşaýyş jaý toplumlarynyň, Saglyk Goraş idaralarynyň, orta mektepleriň, şagylar baglarynyň, durmuş maksatly deskalarynyň hasabyna owadyr şäherleriň kesbi düýüp göter özgerýär. Hormatly prezidentimiziň welaýaty amala aşyran bir sapary hem taryh purtotlary baý boldy diýip maslahatda çykyp ýetýän adamlar bellediler. Ýurdumyzyň ministrler kabinetiniň göçme mejlisinde welaýatda amala aşyrylan işler, milli maksatnamalaryň ýerine ýetirilşi, güneşli diýarymyzyň besewti ösdürmeň wedipeleri, odol berilen tapşyryklaryň ýerine ýetirilşi hakynda hasabatlary diňlemek bilen arkadaşly serdarymyz öňde durýan wedipeleri hem takyk ketkitledi. Hormatly prezidentimiziň Balkan Daşow howa elektrik geçirjisiniň gurulşyk meydançasyna bu ýerde alınıp barýan işler bilen giňişleýin tanışmagy ýurdumyzda amala aşyrylýan uly meşgully özgertmeleriň barhara başlanýandygyny ýene döwürde suwud etdiýär diýip maslahatda çykyş eden adamlar bellediler. Hormatly prezidentimiziň dikuşorda guşuşar belentlikden welaýatda durmuşa geçirilýän işler bilen tanışmagy, ekrançylyk meýdanlarynyň suw üçinçiligi meseleleri bilen iskini gyzyklanmagy, ölümçülük dönümlerinde kazanılan neticeler bilen yakından tanışmagy we bu wagtda degişli ýolbaşçylary beren tapşyryklary işlere täze badalga berer. Şeýle de hormatly prezidentimiziň görewli trawynyň garawy mallarçylyk hojalygyny, mallarlaryň iş aladarlary bilen tanışmagy bu ýerde dähmet çekkenleriň göňüllerini galkyndyr diýip maslahatlarda bellenildi. Şeýle hem Daşow şäherine gurulup ulanmagy berilen welaýat köp uğurly hastakanasynyň hem-de onkologiýa hastakanasynyň açylyş dawratyna gatnaşmagy bu toplumlaryň işine ak bata bermegi welaýatyň ilatynyň şadlyk buýtonjuny arşa götürdi. Bu Saglyk Goraş binalary dünýäniň iň öňde barjy hem-de täze enjamlary bilen üpçün edilendir. Olaryň ähmiýetini bellemek bilen maslahata gatnaşdylar. Şeýle uly aladalar üçin arkadaşly serdarymyza tüý ýürekden alkyş we hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Täze Saglyk Goraş desgalary welaýatyň ilatyna ýokary derejede hyzmat eder. Hoşallyk maslahatyna welaýatyň medeniýet sunugy tutatlarynyň joşkun çykyşlaryna uly orun berildi. Şeýle hoşallyk maslahatynyň ýene de biri Daşow welaýat Saglyk Goraş müdirliginiň guramagynda täze gurulup ulanmagy berilen köp uğurly hastahanasynda geçirildi. Onda bu ýytonçy çykyşlaryň bir näçe diňlenildi. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwründe sagdyn jemgyýet, sagdyn döwletiň
esasydyr diýen ýörelgeden uğralanyp, insan taglygyny gowramagy we berkitmäge, sagdyn durmuş ýörelgesini ornaşdyryp, keselleriň öňüne almagy, olary wagtynda bejermäge uly ähmiýet berilýär. Maslahatyň ahyrynda giň mümkinçilikleri we şertler döretip berýän arkadagy serdarmydy hemde Lukman arkadamydyň adyna alkyş we hoşalyk sözler aýdyldy. Şeýle hoşalyk maslahaty Daşowdaky Türkmen Owakyjylyk institutyna da geçirildi. Ýokary okuw mektebine geçirilen hoşalyk maslahatyna çykyş edenler Daşow şäheriniň binagarlyk kesbine öýet boluşly bedeg berýän welaýatyň 450 orunlyk köp uğurly hasanasynyň Daşow welaýat onkologiýa hasanasynyň täze kaçan binalaryny açylyp ulanmagy berilmegi bilen 1300-den owrak iş orunynyň döredilendigini aýratyny utadylar. Bolsa ýurdumyzda arkadagy serdarymyzyň taýyp tagalary bilen bagtyar halkymyz baradaky aladanyň döwlet siýasatyny aýratyn ähmiýetligini görkezýär. İşçiň ýagdaýda geçen hoşalyk maslahatyny institutyň bagtyarlyk joşkun dörüjlük toporunyň ýerine ýetirmegini, garaşsyz watanymyzyň berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwründe arkadagy serdarymyzyň ýol başlygynda alınıp barýan işleriň wasbyny belentden ýetirýän aýdymlar ýanglandy. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne asyrlaň jemüşinden sünälenip, sunugat derejesine ýetirilen halçylyk sunugatyna aýratyn uly üns berilip, türkmen halkynyň şan şöhratyny dünýäge ýaýmakda uly işler alınıp barlýar. Türkmen halkynyň bayramynyň öň siratine Lewap vilayatyna täze haly karhanasynyň açylyp ulanmaga berilmegi muň aýdyň misalydyr. Halkymyzyň milli buýsunjy, arşyň nepetligini deňelýän türkmen halkynyň bayramy münasibetli Lewap vilayatynyň Halaç etrawyna Türkmen Haly Döwlet Birleşiginiň Halaç çeper halçylyk karhanasynyň täze önümhanasy döwreli ýagdaýda açylyp ulanmagy berildi. Halçy denalaryň durmuşyna şanly waka urulan täze karhananyň açylyş döwrasyna etraň medeniýet usunugat ustadlaryň özleriniň joşguly aýdym sallary, folklor çykyşlary, milli tanslary bilen sowgatly geldiler. Döwrede çykyş edenler berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynçy döwrüne, arkadagy serdarymyzyň parasatly başdanlygyny, ýurdumyzda mukaddes dep desturlarymyzy, milli mirasymyzy, gadymyýetden dünýä meşhur halçylyk sunugatymyza berilýän ünsüň ýyl saýyn güýçlenýändigini, halçylygy ösdürmäge aýratyn ähmiýet berilýändigini buýsunç bilen bellediler. Dawaraly çykyşlardan soň täze döwra binanyň gurulşyk işlerine tapawutlanan işçi hünärmenleri hormatly prezidentimiziň adynyň sowgatlary gowşurly. Soňra dawra gatnaşlary binanyň içinde döredilen mümkinçilikler önümçülük şertleri bilen ýakyndan tanış bolurlar. Halkyň arkadagy zamanasy ýylyna işe girdilýän täze desha Halaç çeper halçylyk karhanasynyň halçylarynyň zähmi joşguny artyryp ýokary görkezlere wesler. 2854 metr meýdany eýeleýän bu döwra bina halçylyk karhanasynyň önümçülük kuwatyny artyryp, her ýyly 954 metr haly we haly önümleriň dokulmagyny, uly mümkinçilikleri döredir. Ýokary hil derejesinde amal aşyrylan gurulşyk işlerini ýerli husus karhananyň usat binagerleri alyp bardylar. Binanyň içinde halçy gelin gyýylan önürjülükli zähmet çekmekler üçin ähli amatlyklar, zerur şertleri göz öňüne tutulan, ýergelene bellep geçdik Halaç çeper halçylyk karhanasy ýurdumyzda giňden tanalýan haly we haly önümlerini öndürmekde ýokary zähmet üstünliklerini beslenýän baýry karhanalaryň biridir. Dawranyň mehmanlary bu ýerde gazanylýan zähmet ýeňişlerini, karhanada dokulýan inçeden nepit haly önümleriniň misalyny anyk göz ýetirdiler. Binanyň açylyş dawrasy münasibetli gurulan sergide ene mamalarymyzyň 10 barmanyň hünäri bolan haly we haly önümleri, amal haşam sunugatynyň gazananlary, ele işleri münasip ornaly bu ýerde halynyň dokulş aýratynlyklaryny görkezýän aýry-aýry pursatlary hasam täsirli boldy. Dawra gatnaşlary bagtyar zamanamyzda döredilýän şeýle giň mümkinçilikler üçin arkadagy serdarymyza hoşalyk sözlerini beýan etdiler. Türkmen halkynyň bayramy bilen utgaşyklykda geçirilen çäreler ýokary hökümetlige weslenni, dürli ugurlar nazarlayan çäreler netijeli tarapdan häsiýetlenni. Türkmenistanyň Döwlet Energetika Institutyna Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjesi behbitleriň utgaşýan ýeri hemde sewitdäki döwletlere berjek ähmiýetli halkara maksat geçirildi. Mary vilayat häkimliginiň Daşary işler ministrliginiň Mary vilayat boýunça wekilhanasynyň hemde Türkmenistanyň Döwlet Energetika Institutynyň bilelikde gurulmakdagyna geçirilen bu halkara maslahatyna ýurdumyzda amala aşyrylýan Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan ýeri göwrümli gaz geçirjesini taslamak hemde ony durmuşa geçirmekde arnap barýan giň meşhur işler hakyndaky meseleler ara maslahatlaşyldy. Türkmen TV gazyny dünýäniň energetika bazaryna çykarmak hemde TV gazyny çykarylýan meşhurlygyny artdyrmak häzirki döwürde döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň biridir.
arka dağlı serdarymyzyň Newitgaz podogyny ösdürmek barada berýän tawşyryklaryndan ugranyp, ýurdun hemde sewitin iň iri gaz geçirjetiniň gurulşy taslama işleriniň depgini güýçlendirmek bilen baglanşykly işler üstünlikli durmuşa geçirilýär. Munyň öňünde bu iri gurulşy taslamasyna gatnaşan ýurtlaryň hemde sewitin halklarynyň ykdysadyetiniň ösmegine, parahatçylygy, durnuqlygy potolandyrmaga ul ýardam eder diýilip, çykyşlarda bellenildi. Maslahat atnaşanlar dost sogunu gatnaşyklaryny potolandyrmakda, Newitgaz, energetika podoklaryny ösdürmekde alyp barýan işler üçin arkada agly serdarymyza, hormatly prezidentimize alkyş sözlerini aýtdylar. Maslahatyň çäklerini oňatmadylar. Türkmenistanyň Döwlet Energetika Institutynyň almy dörejilik işleri bilen meşgul bolan talip ýaşlarynyň energiýa çeşmelerini täşitli ulanmak, bu podoga ornaşdyrylýan täze innowasion tehnologiýalary barada taýýarlan almy işleri hemde oň bilen ugurdaş tergi bilen tanışdylar. Soňra maslahat atnaşan mihmanlar günüň ikinji ýarmyna gadymy Merw taryhy medeni döwlet gorukxanasynyň çägindäki ýadygärliklere gedelen jetdiler. Türkmenistanyň döwlet gümrük gurulugynyň Russiýa Federasiýasynyň federal gümrük gurulugynyň arasynda sany ulgan boýunça geçirilen duşşuk işin häsiýeti weteni. Murat Garry ifadany Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Uniwersiteti bilen Astrahan Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetining arasynda sany ulgan boýunça geçirilen umumy tapyk işin häsiýeti weteni. Seýtnazar Seýdadyr Türkmen Döwlet Muallimçilik Institutyna ýurdumynyň ýokary okuw mekdepleriniň talipleriniň arasynda dostlukly gatnaşyklary berkitmek, häzirki zaman tehnologiýalary ulanmak arkaly biologiýa dersine değişli nazary, amaly meseleleri çözmeklige gazaklanma döretmek, sany ulgam arkaly bilim bermeň usullaryny hasa ösdürmek, özara bähwetli almy usuly maglumatlar barada pikirleşmek, halkara derejesine geçirilýän ders we teşkilatlarynyň görkezjileriniň hil derejesini, netijeligini ýokarlandyrmak maksady bilen ýurdumyzyň ýokary okuw mekdepleriniň talipleriniň arasynda biologiýa açyk internet olimpiadasy geçirildi. Biologiýa dersi boýunça geçirilen internet olimpiadasyna ýurdumyzyň ýokary okuw mekdeplerinden 100 goly talip gatnaşdy. Häzirki zaman innowasion tehnologiýalaryndan baş çykarýan talip ýaşlaryň sany ulgamdan peýdalanmaklaryna giň mümkinçilikler döretmek maksady bilen geçirilen olimpiadanyň ýeňjileri 1-nji, 2-nji, 3-nji derejeli diplomlar bilen täýinlandy. Haly bayram münasibetli geçirilen dörlü şäherler ähmetligi bilen tapatlandy. Täze taryhy döwürde türkmen halkynyň ruhy medeni mirasyny çuňur öwrenmek, haly dokumak sungatynyň adymy ýörelgelerini hemde gymmatlyklaryny aýawly gora saklamak hemde artdyrmak Türkmenistanyň döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ugurlary derejesine çykarly. Türkmen halçylyk sungatynyň UNESCO-nyň adamlaryň maddi däl medeni mirasynyň görnükli nüskalarynyň sanyna girdilmegi türkmen zenanlarynyň döreden hallarynyň dünýä bilinleşigi tarapyndan ikrar edilmesidir. Yer ýüzünde nepitligi, owadanlygy bilen tanalýan türkmen halasyny dokumakda, häzirki zamanyň usullaryny ulanmaklygy, innowasiýalary ornaşdyrmaklygy häzirki döwürde ulun serliýär. Haly gölleri garaşsyz bitara Türkmenistanyň döwlet nişanlarynyň aýrylmaz bölegi bolmak bilen halkymyzyň agdybeligini we jewitligini, milletimize mahsus parasatlygy, ajaýyplyklara bolan çäksiz isteklerini alamatlandyrýar. Öz başyny onu döreden halkyň 5000 ýyllyk taryhynyň jümüşinden alyp gaýdýan bu täsin gadymy sungatyň üýtgewsiz ähmeti berhara döwletiň täze eýýamynyň galkanyş döwründe Türkmenistanyň häzirki nesiller üçin ata-babalarymyzyň wesiýet eden ruhy gymmatlyklaryna, öz boşly gadymy däp bestularyň dowamatlyllygyna ıgrarlygyny alamatlandyrýar. Yer ýüzünde meşhur türkmen hallary bu ýörelgelerin dawarlanýanynyň nişanydyr. Ýurdumynyň içeri işler ministrläriniň Ahal Balkan Daşagul Lewap Mary vilayet müdürlükleriniň uramaklarına geçirilen çäreler wagy nesihat bilen bagly boldy. Türkmenistanyň administrativ hukuk bozulmalar hakynda kodeksine goşmaşylar we üýtgetmeler giýdirmek hakynda Türkmenistanyň kanuny bilen tanışdyrmak, saýlandyrylmış ýörelgeleri barada çykyşlar maslahatlaryň içinden er şargaçy bolup geçdi. Şeýle çärelerin ýygylar geçenmegi möhüm ähmetliler. Türkmenistanyň Medeniýet Ministrliginiň guramagyna paýtatymyzdaky Medeni Eşewirlik merkezinde Türkmenistanyň prezidentiniň Türkmeniň altyn asry adly bayragyny almak ugrundaky bäsleşiň çäklerini dowtarçy bagşy sadanylaryň arasyna aglan edilen Çaltana bagşy bäsleşiginiň aşkyga şäher tapgyry geçirildi.
Hormatly prezidentimiň karary bilen ilkinji gezek geçirilýän bu sungut bäsişiniň maksady türkmen halkynyň baý geçmiş mirasyny dutarda ýerine ýetirjilik we başçylyk sungutyny geljeki nesillere ýetirmek, dünýä ýaymak, şeýle-de zekini başy sadanalary ýüze çykarmak we höwüslendirmek bolup durýar. Dutarçy başy sadanalaryň arasynda çalsana başy bäsişiniň geçirilmegi türkmen başçylyk sungutynyň hasym rowaşlanmagyna, täze ösüşlere beselmegine giň ýollar açýar. Bäsişik berkarar döwletiň täze eýamynyň galkynşy döwründe türkmen halkynyň asyrlyň dowamynda kämilleşen dutarda ýerine ýetirjilik we başçylyk sungutyny halkymyza wagt etmek, dünýä ýaymak, zekini başy sadanalary ýüze çykarmak, olaň sungut elimini ussat bolup ýetişmeklerine giň ýol açýar. Şu ýylda türkmen halkynyň dutar ýasamak senetçiliginiň, dutarda saz çalmak we başçylyk sungutynyň UNESCO-nyň adamzadyň maddedel medeni mirasynyň görnükli nuskalarynyň sanawyna girizilmegi halkyň arkadaly zamanasy ýylynda ýurdumyň durmuşyna şatlykly waka bolup, bäsişin şertlerine laýyklykda Aşgabat şäher tapgyryna dutarçy bagşylaň onusy, şeýle-de ezber dutarçy sadanalyň onsy öz aralaryna bäsişdiler. Ýaş zekinliň arasynda geçirilen Aşgabat şäher tapgyryna gatnaşýan dutarçy bagşy sadanalar türkmen medeniýetiniň we sungutynyň uly ösüşlere besilmegi uğruna berýän gollaw himayetler üçin arkadaly serdarmyza alkyş sözlerini aýtdylar. Häzirki günlerde dürli ugurlar boýunça geçirilýän ýarışlar gyzykly tarapdan häsiýetlenýär. Her bir türgüniň okuýuny öwrenmeklige mümkinçilik berýän sport bäsleşikleri geljekki üstünlükleriň özünidir. Häzirki günlerde ýurdumyň sport we ýaşar täze ministrliginiň meýnamasyna laýyklykda değişli kadalaryň berja edilmegi bilen geçirilýän ýarışlar üstünliklere beslenýär. Aşgabat şäheriniň sport we ýaşar täze baş müdürlüğiniň guramagyna geçirilen ýarışlar türgünleriň tejribesiniň artýanyny görkezdi. Ahir vilayetinde voleybol boyunca geçirilen yarış çekileşlik häsiýeti bilen tapatlandy. Daşady vilayetiniň sport we ýaşar täze baş müdürlüğiniň guramagyna yarış üstünliklere beslendi. Mar vilayetiniň sport we ýaşar täze baş müdürlüğiniň guramagyna judo we karate-do boyunca geçirilen vilayetiň çempionaty ussat türgünleriň kemale gelýänini eşkar etdi. Türkmenowa Hojulyk Uniwersitetindäki yarışlar talip türgünleriň tejribeleriniň ýokarlanýanyny aýan etdi. Uswatlaryň anam ihlas bilen goşmagy ýokary netijäniň özündir. Tejribe toplamakda öz boşly mektebe öwürlýän ýarışlarda esasy wezipe beden sepkitleri eýlemek bolup durýar. Hormatly adamlar, indi bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryny we paýtatymyz Aşgabat şäherinde şu gün 28-nji maýda saat 20-den 29-nji maýda saat 20-çe boljak howa barada Türkmenistanyň howa maglumatlygyny berýän habar bilen tanış boluň. Balqan vilayatyna azken bulutly howa bolup günordan telesekundda 10-15 metr etýän şymal ötür. Howa gecesine 18-20 gradus, gündüzüne 29-34 gradus maýly bolar. Ahil vilayatyna azken bulutly howa bolup günordan telesekundda 9-14 metr etýän şymal ötür. Howa gecesine 14-19 gradus, gündüzüne 27-32 gradus maýly bolar. Mar vilayatyna azken bulutly howa bolup demnaz günordan telesekundda 9-14 metr etýän şymal ötür. Howa gecesine 13-18 gradus, gündüzüne 26-31 gradus maýly bolar. Ýurdumyz boýunça maý aýynyň 29-dyna magnit hadisatynyň gowşak täsiri bolmagyna garaşylýar.
Edil vatandaşları yaz pasyny günüň dowamyna howanyň derejesiniň üýtgäp durýanyny nazar alyp, pasynyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, şeýlede häzirki wagtda howada tozan bölejikleriniň kadadan 4 oturum artmagy, bu howanyň akymynyň üýtgemi bilen baglaşykly howa şertleriniň adamyň bedenine ýetirip biläjek oňaýsuz täsirleriniň öňüne almak maksady bilen agyzy burun örtügini ulanmaklygy maslahat berýär. Hopsuz olan 2 metr araçağı berja etmek elleri arasında saklamak derurdur. Mehriban ileşler, bulara berja etseňiz gelen islenmek paslyna öz sağlygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar şuňlan watan habarlar gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne ata watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ötüşleri betleniýär. Ähli ötüşleriň özünde bolsa halkyň bekbidi bar. Çünkü bizim yurdumuzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.